Sport bäseşikleri sagdym durmuş ýergösini wagt etmekde döwlet syýasatynyň öz borçlygyny şan bolup durýar. Sport şäherleriniň geçirmegi geljeki üstünliklerimize öz borçly taýýarlykdyr. Ýarışlaryň ýygydaly geçirmegi berk bedeni bolmagy üçin edýär. Sport şäherleri ýurdumyza sagdym durmuş ýergösiniň barhary başlanýanyny äşkär edýär. Halkyň awadançylygy oňdurmuş derejesini ýygydaly ýokarlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdan, berk bedenli, aň paýhas taýdan üsen ýaş nesli kemal etirmek baradaky alada Türkmenistana döwlet syýasatynyň aýratyn möhüm ugry derejesine çykarly. Döwlet başlamynyň başlangyjy bilen köpçüliklen beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdym durmuş ýergösini kemal etirmek boýunça çäreler milli taglime urly. Mälim şäherli halkymyň saglygy we awadançylygy baradaky alada hemde köpçüliklen beden terbiýe sagaldyş we sport hereketini höwetlendirmek, hormat prezidentimiň ýygydaly durmuşy ýaşaýan döwlet syýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Hormat prezidentimiz hemde gahrman arkadaşymyz sagdym durmuş ýergösiniň tarapdary we wagtsyz bolmak bilen bu wagtda ýyleşlemede göreli bolup, hemmeleri ilkinji nowatda bolsa ýaşlary beden terbiýe we sport bilen ýygydaly meşgullanmagy ruhlandyrýarlar. Ýurdumyzyň ýokary goý mekdeplerine ýaýlanýan sport şäherlerine uruq howlentlik mahsus boldy. Mälim şäherli arkadaşly gahrman serdarymyzyň taýsy tagalary bilen sport ulgamy Türkmenistanyň okuny üseşe eýe boldy. Munyň özi kabul edilen milli maksatnamalarda öz aýdyň beýany tapdy. Gahrman arkadaşymyzyň nyktaşy sport ählimi parahatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryna we netijeli hyzmatdaşlygy potolandyrmagyň möhüm şert bolup durýar. Türkmenistanyň başlangyjy esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnamanyň kabul edilmegi ýurdumyzyň sport jemgyýetçiligini awraýyn artdyrýar. Bir taraf Türkmenistan, Olimpiya hereketiniň iň belend insan perwerlik ýüreglerine bir ygral bolmak bilen sport ulgamyna sevit we halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek uğruna çykyş edýär. Hemde bu uğurda anyk ädimler edýär. Hormat prezidentimiň bu ulgamda durmuşa geçirýän öňdöňörjülükli syýasaty anyk netijelerini berýär. Türkmen sporty hil taýdan täze derejä çykýar. Ýurdumyz iri halkara sport ýarışlarynyň ýygydaly geçirilýän ýerine urlýar. Saglyk we sport bir betew düşünjelerdir. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadaşymyzyň belleşi ýaly sport bu güç guwatyň gözelligiň sağlaşygyň hemde täze benetliklere tarap amtylmagyň aýdyň beýanydyr. Sportyň adamyň durmuşynda möhüm orny eýleýänligi gurrunsyzdyr. Beden terbiýe we sport bilen ýygydaly meşgullanmak saglyga oňyn täsir etmek bilen adamda tutan ýerligi, maksady okunlygy we zähmet söýeligi terbiýelýär. Döredijilik guwatyny artdyrýar. Sport ýaşaýyş durmuşyň kilini has gowlandyrmaga, arzularyň hasyl bolmagyna ýardym etmäge ukyp bolar. Her wagtda ýurdumyzda sport bilen meşgullanmak ul awraýa eýe bolýar. Türkmenistana beden terbiýany we sporty ösdürmek ýokary künäli turgunlary hemde tälimçileri taýýarlamak boýunça döwlet maksatnamalarynyň kabul edilmegi bulgamda toplumlaryň özgertmeleriň amala asylmagy aýdyň netijeler berýär. Bu ýagdaý ýurdumyzyň sport elimindäki awraýynyň ýokardan görkezýär.